Şimdi musulman doğanlar gelsek şun kunnaki bid'atçıların kan alamatları ve bir alamatın esas alamatlarını aydık geçtik. Ehli sünnet imamlardan, konu imamlardan yaşak geçen el-İmam Ebu Hatim el-Hanzali el-Razi diyen alim rahimahullah usulü sünne ve itikad-ı din adlı eserine şeyle diye. Bid'atçıların alamatlarını aydiye. Öz devrindeki bid'atçıların. Alamet ehlil bid'a el-vaqi'atu fi ehlil eser diye. Bid'atçıların diye alamatı diye Peygamberimizin sünnetine, sahabaların yoluna eğriyen bid'atçıların alamati Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine, sahabaların eserlerine eğriyen kişilere diye nam etmek, dil uzatmak diye. Ve alametu zanadikati tesmiyetuhum ehlil eser haşaviyye. Zindiqların, münafıkların özüne dinnar deyip ya şuna menveş deyip ehli sünnete dinin emirlerine karşı çıkıp duranların alamatı diye tesmiyetuhum ehlil eser haşaviyye. Ehli sünnete diye haşaviyye deyip adlandırmakları. Ve alametul cehmiyeti tesmiyetuhum ehl-i sünne müşebbiha. Cehmi deyip bir fırka olan Allah Teala'nın sıfatlarını, adlarını kabul etmeyen, öz kellilerine öyle düşünüp duran kişiler ehl-i sünne vel cemaate nâme deyip adtakâne kenler müşebbiha. Yani Allah Teala'nın mahlukata mengde diyanesi deyip töhmet atıp ehl-i sünnede müşebbiha diyene kenler. Çünkü onlar nâme sıfatları kabul etmeye, öz yanlarından sıfatları kabul etsek Allah Teala'nın mahlukata mengde ettiğimiz bolya deyip sıfatları inkar ediyorlar. Ama ehl-i sünne vel cemaat nâme deyip Allah Teala eşit diye mengdeşi yoktur. Allah Teala görüye deni tayi mengdeşi yoktur diye kalan sıfatlarda da şeyle. Şunun için onlar nâme cehmi diyen fırka ehl-i sünne vel cemaat nâme diyaneken alametul cehmiyete tesmiyetuhum ehl-i sünneti müşebbiha. Müşebbiha deyip nâme ad takıp töhmedat yaneken. Ve alametul kadariyete tesmiyetuhum ehl-i sünne mücebbira. Yine kadari deyip bir fırka bid'at topar varken ehl-i sünneti nâme deyip ad takyaneken mücebbira diyaneken. Ve alametul murci'eti tesmiyetuhum ehl-i sünne muhalifeten ev nuqsaniye. Yine murciye deyip bir fırka bolan musulman doğanlar ehl-i sünne vel cemaattan bolan musulmanlara nâme deyip ad takyankenler muhalifler ve nuqsaniye deyip ad takyanken. وعلامة الرافضة تسميتهم أهل السنة ناصبة ورافضيلر صحابة وبرنر الله تقلثن رافضي ديليا أهل السنة نعم ديانكن ناصبة ديب أتقيانكنر ناصبيلر ديب أتقيانكنر إنه شو يردن نعمان قردك مسلمان نغنر شو الأمامن شو الأيدن ثوذن نعمان قردك تا قديم دوردن شو دورة شنني شو ينق بيغمبر مدن أيدن فرقلر و 70 şu ayırlar birinden başka cehennemdedir diyen farkalar bular köp. Şuların hemmesinin düşmanı musulman doğanlar ehli sünne vel cemaat. Çünkü ehli sünne vel cemaat bulan karşısında duruyor. Öz bid'atlarının delilsiz gururlarını ortaya çıkarıyor, yalanlarını ortaya çıkarıyor. Onlar hem ehli sünneti halamayalar. Yalançı adam öz yalanını ortaya çıkarayan kişini halar mı? Bir yerlerde yalan sözlüyor, özün doğrudık korkuyor ya doğruçuladık korkuyor ama bir yeri geliyor da son yalanını yüze çıkarıyor. Hiç açın halamaya. Yalançılar öz yalanlarını ortaya çıkarayan adamlar halamayalar. Şunun alakam ehli bid'at hiç açın ehli sünneti halamayalar. Çünkü ehli sünnet diye kardeşim getir delilini getir. Kur'an ve sünnetten sahabeden delil getir diye. Dini ve kellamı vara düşünür mü diye. Şunun için tarihten tabuun açanını bid'atçılar hiç açın ehli sünnet vel cemaat halamandırlar. Beter her vakt nâme her davur ehli sünnet vel cemaat at takıptırlar. Nâme size misallarını ayttık. Her davur nâme bir at takıptırlar. Nâme deysin o sizinki doğru biz yanlış değilsin mi? Ra'yınki doğru diye beter nâme seni qaralap sana at takya. O şeyle bolup geliptir. O ta misal için konu davurlarda nâme atlarını aydiyat. Ebu Hanife diyat rahmetullah, İmam Malik diyat, hemmesinden Allah razı olsun. İmam Bukhari diyat, İmam Nevevi diyat. Şu imamların öz yaşan davrını hukman bir çıkıp şulara bir zatki kalıptır, ahtakıptır. Eziyet veriptir, töhmet atılıptır. Ebu Hanife rahmetullah aleyhe çıkıp nâme deyiptirler, ay bu kellesine vara fetva veriya deyiptirler, hadisler almaya deyiptirler. Yine başka zat deyiptirler. Şey deyip nâme musulmanlı olanlar hem işe ehl-i sünne vel cemaate töhmet atyanlar, ahtakyanlar boluptur. Bu bid'atçılar musulmanlı olanlar öz arasında ağdalı bolsalar hem ehl-i sünnede karşı düşmanlıkta birleşiyorlar. Türkmen diye de nâme pis tapar suvan pesi dişiyalakka ehl-i sünnete düşmanlıkta bulan hemmesi bir. Şumal Türkmenimizin içinde de her hilekka fırkalar çıkıp atıyor. Hakaydiyan ahunlara karşı çıkıptır. Bursuru biri Seyfiye diye, biri yine bir zat, biri Kesenzani diye o kellesine bıçak sokup veren, Irak'daki içine kılıç sokup veren bir şeytanlar var. Şolun idine eğerip verenler kol tutuşup hemmesi bir ağızdan Hakaydiyan ahunlara karşı birleşen olup bir yerde surata düşen olup uyuşan olup. Şöyle pisi tapar suvan pesi değil yani. Ehl-i sünnete karşı düşmanlıkta öz içinde bid'atçılar on düşman ağdalı olup görenen bolsalar ehl-i sünneti qaralamalı olsa hemmesi birleşýärler. Indi geldik şuun kunna musulman doğanlar ehl-i sünne vel cemaattan bolan sahaban yoluna eğermeli bid'at çıkarmal del diyen kişilere yine bir at tapıldı sonku döwürlerde. Näme diýerler? Wahhabi diye, Wahhabist diye. Bu dersimi musulman doğanlar Wahhabi sözü nereden gelip çıkıptır? Näme maksatly diýilip
diýilipdir, näme üçin diýilipdir, sebebi näme, dini sebäpler we siyasi sebäpler o däl. De gurrunmuz o sözün gelip çykyşy däl. Ol aýry gurrun o barada soraýaňyz inşallah o barada aýry ders geçeriz. Emma gurrun näme üstünde gurrun şu sözü ullanyp birilerini garalaýarlar, ýamanlaýarlar. Şu sözü birini ýamanlamak üçin ullanylýan söz hala geldi. Şuň konuda näme şu bidgatçylar giňden ullanýar şuny. Öz bidgatlaryny düşündirýän, özleriniň oňşmaýan kişilere derrew näme diýip goýýar, wahabistik goýýar. Bu adamlar şey dip kuşgurýar. Olaň üstüne jahil adamlary hak aýdýan adamlaryň üstüne kuşgurýarlar. Wahabist diýip gapdylyny 50 sany ýalan gurrun berýär. O sada adamlar ananýar. Demek şuň konuda hem musulmanlar onlar bidgatçylaryň iň ulu alamatlarynyň biri näme eken? Hak ýoldaky dogryny düşürýän adamlara at takmaklar, wahabis, wahabi diýip at takmaklar. Indi musulmanlar onlar jemläp aýtsak, şu wahabi sözüni ulanýanlar 4 topara aýrylýar. Birinji topar musulmanlar onlar hemmemiz bilýäris biz näme 70 ýyllap kommunizmiň, ateizmiň terbiýesini aşagyna ýaşadyk. Bu şu öňkü Sowet Soýuzyna ýaşan döwletleriň içinde, Orta Aziýada, Kafkazda, başga Tataristan ýaly ýerlerde şol ors düşünjesine galan, kommunizmiň düşünjesine täsirine galan kişiler bar. Elbetde bular azaly amma heniden ba. Garaşsyzlykdan soňra ol 40 ýyllap, 30 ýyllap okudylyp ýetişdirilen adamlar birden buharlaşmady. Ýok bolup bitip gitmedi. Ýene şo biziň içimizde galy. Bu bulan içinde şol şüpheler we kefeller galy, dine bolan ýigrençleri, kellelerine guýulan düşünje galy. Hawa Lenin babamyz, Stalin babamyz diýip görünür, heniden ba. Kommunizm gowdy garnymyz doýýady diýip görünür, heniden ba. Şu hili düşünjede galanlar näme diýerlerini şol dinarlar görünni, sakally musulmanlar bolan görünni, hijably musulman zenany görünni, 5 wagt namazly oglanlar görünni, ýaşlar görünni, oglan gyz. Ya bolmasa araklyl toýa gitmeýän, ya şuňa meňde öz halalyna haramy dikkat edýän adamlar görünni, olar geň görýärler. Onu düşünüp bilmän näme diýerler? Halaman işlerine bir şüphede we ýigrenjemma, ay bular wahabislar diýär. Şey diýip goýýardy. Namaza qosan wahabis bolmaly, ya sakaly bersen wahabis bolmaly. Mana näme Peygamberimiz sahabalar sakally bolupdyr, ata-babamyz sakally bolupdyr, olar näme wahabistmi? Ya bolmasa hijably görseler näme ayna bular wahabist diýär. Yani bu adamlar musulman doganlar dini buyuruluşy ýaly dogry ýaşaýan adamlar görseler işlerine bolan dine we dinarlara bolan ýigrenjinden kininden musulman jemgyýetde ýaşap berdi. Dini ýigrenýän diýip bilen ok, onu diýmek üçin bir gaýrat gerek. Diýse näme tanqid çekjek halk tarapyndan. Onu diýip bilmän näme diýip garalaýar dinarlar, ay bular wahabis, bular ol bulip atdakya. Hatta şolardan biri, şu düşünjedekilerden biri bir musulman doganmy gurrun bar ya. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh diýip salam berse sünnete göre dogry görnüşde senem wahabis boldyňmy diýdi. Yani Peygamberiň Uğurdan salami, Allah'ın salamını doğru görnüşde aýdýan kişi hem näme diýär wahabist diýär. Demek musulmanlar şu sözü ullanýarlaryň bir topary dine ýigrençleri we dine kineleri we dogry dini bilen oklar. Onam näme şey dip dini gönü ýamanlap bilmän näme wahabi sözüň usulen dinarlar ýamanlaýarlar. Bular az alhamdulillah azal we barýalar umumyny nähile dinden biz uzaklaşdyrjam bolsa alhamdulillah hususan türkmen halkymyz näme dine wefalylygyny ýitirmedi. Aýybymyz we noksanymyz we ýalňyşlygymyz we haramlyklarymyz umumyny alhamdulillah biz näme dine wefalylygyny ýitirmedik. Bu hili adamlar azalyp barýar. Bular birincisi wahabi sözüň ullanýanlar. İkincisi musulmanlar onlar wahabi diýip gurulaýanyň ikincisi gözüne tutýan adamlar dogrudan hem erwet adamlar emma näme at ýalňyş ulanýar. Mysal üçin wahabi diýip gözüne tutup kime diýär? Daesh radikal toparlar we ekstremistler we al-Qaidaçylar we oşoňa meňdeşler şolara näme diýär? Wahabist diýip atlandyrýar. Atlandyrma ýalňyş. Dogry ol adamlar erwet. Bir yarım saat, 2 saat goly näme wagt şo barada gurulak goýduk. Nirden gelip çykan tarihte de bular bolupdyr. Alamatlary näme? Nädip şolardan ýaşlamyz goramaly, öz ýalňyş düşün şol kişilerden özümiz goramaly ýalňyş düşünjelerinden giň işleýinjik mejik düşünmek goýduk. Olara näme diýilýär? Harici diýilýär. Demek ikinci wahabi sözüni ullanýan kişiler näme gözüne tutýan adamlar ýalňyş ýolla insanlar emma atlandyrma ýalňyş. Olara wahabi diýilmeýär. Olara harici we tekfirci diýilýär. Wahabi sözüni ullanýan musulman doganlar 3-nji sapar we iň esasy %90 şular we dersimiziň esas gurrun näme? Şularyň üstüne bolly, bular bidgatçylar. Bidgatçylar giňden ullanýarlar şu sözi. Özleri bilen alalaşmayan kişilerde wahabi diýip goýýar. Öz bidgatyny kabul etmesen ýa-da inkar etsen, ýa-da bir ýasama weli, ýasama bir zat ahun pir çykarýarlar. Şoň kimdigini derrew ýüze çykarsan, halka tanatsan, şol görnsäň näme diýär? Sen wahabist diýip görnsäň atdyk goýýar. Şiğalar diýdik giňden ullanýarlar. Olar hatda käbir şiğalar näme dogry ýol tapyp ähli sünnet bolan şiğalara näme diýerler? Ular wahabist bolup durdy. Näşun kowna biziň ýurtlarymyzda şu söz giňden ýaýradýan we ullanýan kişiler aglaba şu bidgatçylar.
Özlerine biz pir, sopi, bir zat diýip ahun weli, işan diýip şey diýip näme bir topar hemmesi ýemok. Şu sözi giňden ullanýarlar. Orta bir zat atýa, şoň ýalňyşdan beýan ede Wahabidir diýe. Mysal üçin diýeli, şu kişilerden biri bidgatçy, kim alaja dakmak şirkdir diýse şol Wahabidir diýe. Taşar ýurdun bidgatçylarym şu sözi aýtmaýa. Taşar ýurdun bidgatçylary azda kana bizinkilerden aň ösenrak, belki şondandyr. Alajaň şirkdigini bilýär, alaja inanmak şirk diýe. Goraýa diýsen küfür bolýar diýip aýdýar. Ýokam şolaram özleriniň şulan käbir edýän bidgatlaryny edip beren kişiler. Emma şu mesele düşünüpdirler, näme bu gepi aýtmaýarlar. Bir zır jahiliň aýtjak gepi. Alaja şirk diýen adam Wahabidir diýmek aňar başy bir jahil ýol ýitireniň aýdýany gurrumy. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem açık hadisi var. Gözden dilden goranmak üçün şu zatlarda kınmalı değerli vardı. Yürüyte bir ders geçtik. Ama sade halk näme diýip allaya? Çünkü özü alaca da kınıya, öýüne alaca Asya'ya bir zat. Özü gowarýan zadyny inkar edýän bolýan, saňa näme töhmet atyp bilmeýän adamym allaýarlar. Hatta bu bidgatçylar musulmanda onlar öz içinde bir meselede alaşmasalar biri-birine Wahabi diýerler. Adyny aýdyp durasym bilenek Türkiýede bir bidgatçy bar. Halkyň öňüne çykyp toslama hadisler kän gurrun barýar. Onuň işlerinden biri ýene öz jemaatinden biri çykyp çydap bilenlerler-de ýürüýte video çekip karşyna çykdy. Sen befet halka allamakla utan azajyk. Sen ýok zatlar gurulap hadis bolmaýan hadis diýip sada halka allama diýip näçe sanakly video çekip goýdy. Çykyp näme diýendir öýdýäňiz? Ana plan kesem Wahabi bol diýe. Öz ýalňyşyny kabul edip Allah razy bolsun men özümden diýmekden geçen özünden bolan öz jemaatinden öz düşünjesinde bolan kişi öz ýalňyşyny beýan eden üçin näme diýe? Wahabist diýe. Elbetde ilimden uzak bu zatları izarlaman, okuman, bilmän ýören adam düşünüp bilen o kimiň näme diýine, haýsynyň näme diýine kellefi bulaşýar. Emma azajyk izarlasaňyz, düşünseňiz, dinleseňiz näme? Hemme zat belli bolar musulmanda onlar. Diýmek musulmanda onlar şuun kuwunna, şu sözi giňden ullanýan kişi Wahabi diýip bidgatçylar öz bidgatlaryny örtmek üçin, öz ýalanlaryny örtmek üçin hak aýdýan adamlar dinlemesinler, biziň aýdýan zatlarymyz ýalanlarymyz ortaga çykmasyn diýen gorkular bolan üçin durmadan näme? Wahabi diýip hak aýdýan adamlara töhmet atýarlar. Ve dördüncü topar musulmanlar olanlar näme? Jahil adamlar. Şu birinci, ikinci, üçüncü kişilerden, toparlardan eşdiýärler de olar şolardan eşden zadyny gaýtalaýarlar, özleriň diýen zatlaryny bilip baranoklar. Sorasaň näme nähilek diýsen şu eşdenli gurrun berer, ondan artyklat gurrun berip bilmeýär, gepini subut edip bilmeýän kişiler. Diýmek musulmanlar olanlar şu näme boldy? Netije şuun kuwunnaky bidgatçylaryň alamatlarynyň birem haka çağırýan ähli sünnet musulmanlara selefin ýoluna gelmeli, selef-i salihiniň ýoluna gelmeli diýen kişilere Wahabi we Wahabist diýip ad takýarlar. Mundan öňkü taryhda ýaşap geçen bidgatçylaryň her döwri ähli sünnete bir ad takyp töhmet atışýarlar. Ýani aýtdyk, näme diýipdirler? Bu döwrüň bidgatçylary ähli sünnete sahabaň ýolundan gitmeli, selef-i salihiniň ýolundan gitmeli diýen kişiler Wahabi diýip ad takýarlar. Şu taýdan şunu bilmeli musulmanlar, eger bir kişi başga bir musulmanlara Wahabi diýip ad takyp ýamanlaýan bolsa, garalaýan bolsa, şol adamyň birinji bilen özünden şüphelenir. Şol adamyň birinji bilen özünden şüphelenir. Çünkü eger bir kişide bir ýalňyş bar bolsa, ona bir ad takmadynyň diýilmeli, şu meselede Kur'an we sünnete görä hereket edenok, şu meselede ayet hadisi inkar edýär ýa-da bidgat çykar edip misal bermeli. Ogry bolsa ogry diýmeli, ýalançy bolsa ýalançy diýmeli. Her zadyň öz ady bar. Emma bir ad takyp soňa moň aşagyna başga zatlar goşuşdurup öz halamaýan zatlaryna Wahabilik diýip tanadyp, misal üçin öz bidgatlaryny dogry diýip görkezip, adamyň aňyny bulaşdyrmaly däl. Adamları biri-birine düşman etmeli däl. Adamlar dinarlardan şüphelenip duran hala getirmeli däl. Şonuň üçin musulmanlar onuny unutmaň, eger bir kişiň agzyndan şu sözi eşitseňiz, şol adamyň birinji bilen özünden şüphe edin. Wahabi diýip gurulaýan bolsa şol adamyň öz diýen zadyny 70 gezek barlamalydyr musulmanlar onlar şundan arqyn bolun. Oňa muňa Wahabi diýip töhmet atyp gurulaýan bolsa, isla ahun bolsun, weli bolsun, pir bolsun, şol adamyň öz sözüni 70 gezek barlamalydyr.